Dam-dam diýen aýdymy döretmek üçin kellesini agyrdýan biri, ony aýdyp meşhurlyk gazanýan biri. Ahmet Orazgulyýew biziň meşhur bagşymyz dabaramyzyň hyzmatynda Ýagşyň repertuarynda Arsyň ornuny tutan diýip sanalýar diýýärler, bilemok. Aslynda ol aýdym Dam-dammy ýa Waň-dammy? Näme hakynda? Köşeş köşeş bagşylara degişlimi ýuwaş ýuwaş dama dama köl bolar birden aldyjak bolmaň zat diýen ýalymy. Şu günüm-ä ýagşy ýagdyrdyň wala dam dam diýip. Myrat molla geliň. Ýagşy Goşunow, Myrat Mollaýew. Eý Allajan Allaň gudraty bi haýsy ýylda şunça 20 günüň içinde 31 sapar ýagyş ýagdy şuň aýdymy galdyran üçin dam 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 eý. Indi 43 ýaşynda maňa serede bak, 43 ýaşynda. Şu wagt täze aýdym çykardy. Ony köpüňiz diňlänem dälsiňiz. Bol boldy. Bol bol. Ýok, hakyky, çynym bilen aýdýan. Häzir şol aýdymy ýerine ýetirip berersiň agamjan. Hökman suratda. Dam-dama ýörite futbolka sowgat etdiler-de, şu ýerde bir anekdot döredi. Şonam aýdyp beräýinmi Dam-dam hakynda? Öňem bir-iki sany adamy diýýär, Atuw jezasyna çekýärler diýýär. Iň soňky dilegiň, iň soňky islegiň näme diýip soraýarlarmyş. Welin, ýaňkylaň biri aýdýarmyşyn, Eý, şu Ahmet Orazgulyýewiň Dam-dam diýen aýdymyny gowy görýän, şony bir ýanyma çagyryp žiwoý diňläýsem diýýärmişin. Aý, bolýa, ony häzir çagyrarys, ýanynda diňlederis diýýär. Ikinjiden soraýarlar diýýär, seň islegiň näme diýse diýýär. Men birinji ataýyn-da diýýär diýýär. Aslynda bu anekdodam ogurlyk, ogurlyk anekdot. Janyňa sag bolsun Ahmet. Ýagşy şow Myrat jan şol ikisem bara Ýagşy Myrat diýlenler anyk bahany ber bilýäler onnoň halk çözýä ony şula eçil diýä bul iPad diýä bu kamera diýä Bu aparat diýýär, şoň aparatdygyny aýdýarlar. Bilýärlerem adamlar, ýöne belki üns berýän däldir. Şoňa üns bermek üçin şul adamlar gaty ullakan rol oýnaýarlar. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Bol boluň bir bendini aýdyp bereýin, entäk birini aýtjak ýa ol. Bol boluň. Täze aýdym bol bol. Bol bol. Diýerlerine. Häzir oglanlar bilen jemleşýär. Men ylalaşýan aga. Sen ylalaşýan näme? Ha. Ylalaşyber. Şägirt halypadan ozdurmasa näme ýiter diýýär? Kär ýiter diýýär. Sizden öwrendik. Ana. Entäk kär ýitene. Oy oy oy. Oy oy oy. Oy oy oy. Obadan çykmaly, obadan çykmaly. E, iydi var, ikinji aýdymam ben. Uuu. Men iň halamaýan adamyň ýanyna baryp oturmaga taýýar da. Şuny diňlemejek bol. Allah sana. Hey, Mergen gidip barýar. Mergen gidip barýar, Mergen. Mergen, halypa. Hey, halypa gidip barýar toýdan. Ýatlaýda. Halypa. Toýdan gidip barýar Mergen halypa toý ýetse jaň edäýiň-de. Halypa, häzirki ugradýas muny. Ugrad. Boldy, ugradýas. Mergen halypany geç çagyryň. Çagyr, çagyr halypa. Ýör, ýör, ýör. Goý, öçürtdiler, öçürtdiler. Öçürtdiler. Adamlar. Ýaňy aýdym başlady, Mergen toýdan gaýdyp barýar. Boldy, öçürtdik, öçürtdik hemme. Boldy. Normal aýdymlar geçdi. Bol bol ýok. Oho, dam dam. Dam dam. Ine. Dam dam. Kimi kimi saňa sowgat şu. Ine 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 beräýde bir çykyn 5 kilo beräýde. Ine Myrat. Näme boldy? Ine ine täze futbolka ýadady adamlar sen sary köýnegiňden. Ýadadylar aldy maýka. Şuny geýip bolýarmy indi? Ine eý bul adam e. Özi bar-a ýok. Men eşitdim bir ýerde güýçli baýezem diýýär ol. Ha. Ogul şädi. Hany oguljyk nirde? Oguljyk, oguljyk çagyr. Oguljygam çagyr. Nesip etsin. Hany? Nirde? Sary köýnek maňa beräýdä. Diş asyp goýjak. Aýdyň.